Owganistanyny prezidentlige kandidat Abdulla ýurdun dagwaly prezident saýlawlaryny ýeňiş gazananyny aýtdy. Ol Kabully müňlerçe tarapdarynyň öňüne çykyş edip 14-nji ýyldaky ikinji tapgyr saýlawlaryň galplaşdyrylanyny öňe sürdi. Abdulla Owganistanyň garaşsyz saýlaw komissiýasynyň saýlawlaryň deslapky netijelerini çap edip, onuň bäsdeşi Ashraf Ghani'niň öňe saýlananyny görkezden gününe çykyp görledi. Pakistan'da Peşawarda jurnalistler Khyber Pakhtunkhwa welaýatynyň gubernatory bilen duşup, ýurt içinde ýaşaýan ýerinden göçürilen adamlaryň problemasy barada maslahat etdiler. Demirgalyk Weziristан tire sebitinde iýunyň ortasynda Taliban jeňçilerine garşy başlanan harby operasiýadan bäri yarım milyon grajdan adam ýaşap oturan ýerinden gaçyp çykmary boldy. Gubernator Demirgalyk Weziristan'da harby operasiýanyň sebitdäki terrorçulugyň we jeňçiligiň soňuna çykmagyna umyt bildirdi. Serbiýanyň paýtagty Belgradda 14 velosipedçi Srebrenica kırgınçylygyna wepat bolanlaryň hormatyny 3 günlük velosiped ýürüýüş üçin ýola çykdy. Gatnaşçylar Serbiýanyň içinden Srebrenica çenli bir kowpsuzlyk goragasyny tigir ýürüýüşini geçirýärler. Sebäbi ýerde şinnem köp adam jenaýatçylygyň bolanlygyny soragasyny alýar. Bosniýada bir neçe müň adam ýyllyk Srebrenica parahatçylyk ýürüýüşine gatnaşýar. 3 günlük yürüyüş 120 kilometr aralygy öz için alýar. Bu yürüyüş 1995-nji ýylda öldürilen 8000-den gowrak Bosniýaly musulmanyň 19-njy hatyra gününiň bellenmeginiň öňü sirasynda geçirilýär. Yürüyüşe gatnaşýanlar halas bolanlaryň Bosniýaly serb güýçlerinden gutulmak üçin gaçan ýolunyň ýygyny çalýar. Duşenbede Täjik hökümeti suw we energiýa serişdeleri barada konferensiýa gurnady. Merkezi ýurtlarynyň gelen delegatlar agy suw üçinçiligini ýokarlandyrmak, regionaky suw serişdelerine bilelikde eýetçilik etmek barada maslahat etdiler. Bu çare şu ýylyň aýagyna Günorta Koreýada geçiriljek 7-nji bütün dünýä suw forumuna taýýarlygyň çäginde geçirildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.